Öň bilemokda, halk oýanmaly. Gepiň soňky gutaran ýeri. Şu hasaba alynmaýan ine Owganystan şondanam biz aşak derejede otyrysda şu wagt. Elimizdäki baýlygymyzy aldyryp Russiýa hezil edip otyr, halk bolsa kösenip ýör. Ine gyş gelende ýylpyldap zordan ýanýa gaz. Ine men çagalarymam üşäp otyr şu wagt. Ine Mary tarapam şeýle, Lebap tarapam şeýle. Diňe bir Köneürgenç ýa bir diňe bir Daşoguz däl-ä. Daşoguz tarapy şeýle diýer ýaly, hemme tarapy şeýle. Neme diýer, Russiýa bizi hemme zatdan goraýar, ýogsa diýer Talyban diýer Türkmenistany basyp alardy diýer. Talyban näme etsin seň Türkmenistanyňy näme etsin ol? Talybandan goranak ors halk aýaklanmasyn diýip jenaýatçy topary, ýagny Berdimuhamedowleri goraýar. Berdimuhamedowler gowy bolsa näme üçin oň ýanynda ahranalary bar? Ne nemesi goramasy diýjek-de ýöne Türkmenistanyň içi düşünsin diýip aýdýan ahrana diýip aýdylýar-a. Näme üçin şonuň ahranasy bar? Gowy bolýan bolsa. Biz häzir türkmen täze Türkmenistany gursak Kemine ýamanlyk ederismi biz? Etmeris. Gaýta biz özümiz şony gorarys. Şoňa bir ýamanlyk gelmesin diýeris. Şuň aýagyna daş degmesin. Kemine bize täze Türkmenistany gurup berdi diýeris. Başymyzda otyr akylly. Bular ýaly adamy ýetişdirmek üçin ýüz ýyl ýetmeýä diýeris. Gorama gerek däl şoňa, ahrana gerek däl şoňa. A ýöne jenaýatçy topar kimden goraýar özüni? Russiýa gelip diý ony gorap otyr diý. Goramana gerek ýok özi idil adam bolsa. Sebäbi näme üçin gorýar Russiýa? Russiýa üçin gerek jenaýatçy topar. Halkyň agzyndan kakyp alyp, burnundan sykyp alyp, bogazyndan sykyp alyp Russiýa ugradyp otyr. Benziniň gidip dur, gazyň gidip dur, hemme zadyň gidip dur. Bugdaýlaryň Talybana gidip dur. Owganystana bugdaý berýär diýip ýaman görýär, görjek bolýarlarda. Owganystan türkmenlerine gidenak olar. Talybanlar, puştinler neme diýýär. Paýlaşýar. Ö, olary olar üçin berip otyr. Näme üçin? Halk birden aýaklansa, meň arkamda duruň-da meni goraň diýip berip otyr şony. Russiýada Talybandan goranak Türkmenistany. Halk öz halkyndan gorap otyr. Halk aýaklanmasyn diýip gorap otyr. Indi ýöne Türkmenistanyň.